Garip adam bilen gatnaşmak hiç ýylak ýagdaýda. Ne oğlanlar bugün 3 soradı. Hoş gördüm hem Razan. Sen bilen haçan näme görüşüp bilmedik. Yunus şan senem hoş gördüm. Sağ ol. Birak näme täzelikde edýän şu wagt bir şon sorak geçeň, sen 3 sorak geçäýär fark. Bu mat täzelik goýan diňe konsertlere taýynlyk, täzelik konsertlere nasip bolsun. Tuwalym. Sen ne täzelik hem Razan? Täzelik meniki müzik bol ýakyna kadar olay. Geldik birinji soraga. Yunus şan sana beräýinmi? Berler. Şu durmuşda ýaňysynyň ýani agdyň bir şykalyny, bak şonu etmeleri kim, şonu etsem kam diýip galan bir. Meselem bam içinde bir taklap böyle sırrın galan. Ha oda da emmi kişi de bam kadýan men ne de ba. Näme zat? Garip adam bilen gatnaşmak hiç ýylak ýagdaýda. Şu garip bolsa şondan daşda durum. Näme üçin ol garip diýsem bir garip benne däl ýa juwsyny pul ýok adam däl. Düşünjesi garip bilýärmi? Pikiri garip. Sana garaýşy garip. Bilýärmi? Şolar ýaly adamlardan daşda durmaly. Sebäbi şolar durmuşyňa ziýan ýetirýärler. Ýene de şolar seni dosturap gelip sen gyranda içiňe öwrenjek bolup şolar ýaly garip düşünjeli adamlar diýerler. Şolar ýaly adamlardan gaça durum. Yunus şan ýüregim ýaly. Garipli. Ismem garip. Yo, olar ýaly garip däl, olara zanly gurbanna ýöne. So düşünjesi zady garip adamlar bolýar da bilýärmi? Düşünjesi pesrak da şolar. Indi geldik hem Razan sana bir sorak berýin. Indi ömrüňe sana bir şans berilýär. Haýsy bilen bir duet etmelise şu men berjek soramda haýsy bilen duet ederdim. Biri Azat Dönmez, birim Hacı Yazmanmedow. İkisem planeta sunugat diýsen boljak. Sen haýsy bilen ederdin birak? Azat Dönmez ýerdim. Näme üçin Azat Dönmez? Bak sebäp birat men näme diýsem kam ikisini hormatym aýratym boly. Ha, ýöne kiçilikden Azat Dönmez dinläp besini bolna. Onu özüme şoň zadyny ýakyn görýän stilden. Stiliniň hem öýde aýtýan şola. Ine şu ara dawal bir ýagda gitdi da internet platformasynda biri asman 2 metr ýokarda öýrenip bir blogerler içili sonra işgär diýip hasaplamak diýär. Indi size bir kiçirak sorak berýin. Blogerler sonra işgärine girýän Yunus şan hem Razan. Mesele yok. Sebäbi olaryň döretdi. Meselem şumat käbir ýyldız başynyň zatlan klibiniň blogerler bedäpýär. Hawa TikTok'a meselem käbir blogerler bolmasa şolar aýyrtyn TikTok manysam ýok. Hakyky. Arkalaşmalar. Hawa birinji men 2020-nji ýylda TikTok açdym dogry maýdançy akkauntum. Şonu 2 tane bloger bardy. Dogry maýtsam kän aýdymçy ýokdy. Hawa ondan diýjek bolýanym blogerlerim aýdymçyňam gerek gerken, blogerim gerek gerken herse sunmat men üçin sunmata degişlim kädiýän dogry maýdan. Sen lanlaşýam. Mene şo goşulýar. Yunus şan ve hem Razan size bir sorak. Şu ömrüňde ötýän şa bir aýdym dinlemeli bolsa haýsy aýdym dinlerdiniz? Ene şu wagt men bir aýdym Batmy. Taşaýurdaýdym bolýarmy ýa diňe Türkmenistanmy? Tapa, diýär şu ýüregiňe öýdüň oturýan aýdym bolsa boldy. Aýdym oturýan aýdym bar, ene öýdüm ýanymda tida şu wagt bilýär. Yo olar ýalakda kamera işleme. Pikir etmedin ha ýöne. Edir ýuňsum bir aýdym ma. Hak berdim şoňa. Ene düşman pari. Şol aýdym. Men ýanymda bolan üçin diýem. Yo ýanymda bolan üçin diýip. Men näme aýdym dinlerdim. Menem bir wara tezen toprağında Guljahan bir bagşymyz bar. O halipa bagşynyň biri. Şoň bir aýtýan aýdymma edil halipamga da aýdym ona bilemok. Şoň aýtýan bir aýdymma. Şo Guljahan halipany dinlerdim men ömrüm ötýänçe şoň tefon gowurýan. Aderden salam bolsun halipa. Onu näme? Nesip bolsa izgiderli aýdymlar goýjak. Bizden daşlaşma. Sizden golla barışýan.